Libap vilayatynyň häkimetleri Islam däp desturlaryny berjäy edýän raýatlary iýdarlamak we sakkal goýberen adamlaryň sakkallaryny sıyırmak çärelerini güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Libapdan habar berýän habarçysy bu çäreleriň şu günler vilayatyň administratiw merkezi Türkmenabad şäherinde we Farab etrafynda geçirilýändigini aýtdy. Birinji günden bäri ýaş dindarlarda we ýaşy 60-dan geçmedik adamlarda sakkal bolsa olary polisiýa merkezine alyp gidýärler. Bu ýerde olaryň sakkallaryny syrýarlar. Bu işleri bazarlarda we köçelerde aýlanýan polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri amal edýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 2-nji iýulda gürrüň berdi. Habarçy soňky döwürde 20-30 ýaş aralygyndaky adamlaryň arasynda sakkal goýýanlaryň köpdigini, olaryň sakkallarynyň uzunlygynyň ortaça 1,5-3 sm aralygyndadygyny hem belledi. Onuň sözüne görä polisiýa bölümlerine eltilen bu adamlara dini ekstremist we wahabist diýilip şüphe bildirilýär. Şeýle-de polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri fahiş sözleri ulanyp adamlaryň mertebesini kemsedýärler. Olar sakkaly syýrylýan adamlara sizler Türk içallary 2 gün Türkde işläp Türk däwini bärde ýöretjek bolýarsyňyz diýärler. Olar başda ençeme paýyş sözü ulanýarlar. Adamlaryň üstünden gülýärler diýip bu ýagdaýy başdan geçiren Lewaplylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Habarçynyň aýtmagyna görä polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri adamlara ýene sakkal ösdürip ikinji gerek saklanan rahatlaryň 15 giýje gündüz tutuklukda saklanjakdygyny hem duýdurýarlar. Bu çäräniň güýçlenmegi netijesinde vilayatyň her etrafynda ortaça 100 adamyň sakkalynyň syýrlandygy aýdylýar. Şeýle-de başda şonça adam polisiýa tarapyndan saklanmakdan alad edip öz sakkallaryny özleri syýrypdyr diýip habarçy etraf ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp aýtdy. Habarçy türkmen häkimetleri tarapyndan adamlaryň sakkalynyň syýrylmagy bilen bagly ýagdaýyň her ýyl diýenýaly gaýtalanýandygyny belläp, geçen ýyl 20-55 ýaş aralygyndaky sakkally adamlaryň uçora we otla goýberilmändigini hem aýtdy. Geçen ýyl sakkally adamlary uçora we otla goýbermän şol ýerde olaryň sakkallaryny syýrdylar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayat we Farab etraf häkimliklerinden şeýle-de milli howpsuzlyk ministrliginiň Türkmenabaddaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda raýatlaryň sakkal goýbermegine girdilen gadagynçylyklar indi ençeme ýyl bäri dowam edýär we bu çäreler wagtal güýçlendirilýär.